Türkmenistan çağılaryň hukuklaryny öpçün etmek babatynda halkara şertnamalarynda göz öňünde tutulan borçnamalary kanun taýdan tasdikleýän çäre görýär. Döwlet habar beriş serişdeleriniň maglumatlaryna görä bu prezidentiň gol çeken çağılaryň hukuklaryny durmuşa geçirmek boýunça milli hereket meýilnamasynyň maksatlaryndan biridir. Şol birasyň gözünde de çağı häkmetiniň şol sandy paxta önümçiliginde ulanylmagy üçin tanqid edilen Türkmenistan çağılaryň hukuklaryny berja etmek babatynda kanun bozulmalaryň bardygyny ikrar etmeýär. 2023-28-nji ýyllar üçin Türkmenistanda çağılaryň hukuklaryny durmuşa geçirmek boýunça milli hereket plany çağılaryň hukuklarynyň hem awadançylygynyň döwlet tarapyndan berjay edilmegini göz öňünde tutýar. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä bu resminama syýasy jemgyýetçilik, ykdysady, milli we medeni urlarda çağılaryň hukuklaryny goramagy we ýygyderli gowlandyrmagy, sosial we ýaşaýyş ýagdaýyna degişli şertleri döretmäge gönükdirilipdir. Milli hereket plany şeýle hem bilimiň hilini ýokarlandyrmagy, çağılaryň hukuklaryny iş ýüzünde durmuşa geçirmegi we olaryň bu hukuklardan peýdalanmagy üçin mümkinçilikleri döretmegi, şeýle hem Türkmenistanyň çağılaryň hukuklaryny öpçün etmek babatynda halkara şertnamalaryndaky borçnamalaryna ygyrarlydygyny görkezmeli. Çağılary goramak boýunça meýilnamasynyň kabul edilmegi ýurtda çağı häkmetiniň şol sandy döwlet derejesinde de ulanylmagynyň fonunda bolup geçýär. Hökümet çağılary goramagyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uwurdugyny ulan etse-de ýurtda ýyllar boýy çağılar owu hojalygy işlerine muht iş güýji hökmünde ýygyderli çekilýär. Şeýle hem dürli dabaralar sebäpli däp bolan köpçülikliň çäreleri gatnaşdyrylýar. Ýurdun syýasy jemgyýetçilik durmuşyndaky şeýle wakalar tas günde bolup geçýär. Mundan başga da bir hagyrlaşýan sosial ykdysady kynçylyklar derarly çağılar gazanç etmäge mejbur bolýar. Ýurt häkimetleri ykdysady kynçylyklary hem boyun almaýar. Çağı häkmetiniň ulanylşy toňusda hasta gözeýilýär. Şäherlerde din jalyş mewsüminde çağılar awtolog ýuwulýan ýerlerde hem bazarlarda häkmet çekerler. Köçelerde geçýän awtologlaryň penjerelerini ýuwýarlar we öýme-öý aýlanyp haryt satýarlar. O ýerlerinde çağılar mal bakýarlar we ekin meýdanlarynda işleýärler. Köpüsi maşgalalaryna kömek etmäge mejbur bolýar. Soňky ýyllarda çağılaryň zibil döwri plastik karton ýaly gaýtadan ulanylýan serişdeleri ýygnaýandyklary has köp gözeýilýär. Şeýle hem çağılar dilegçilik edýär. Şol sanda şeýdip okuw esbaplary üçin pul toplaýar. Türkmenistanyň kanunçylygy çağılaryň häkmetini we mejburi häkmede ulanmagy gadagyn edýär. Emma azatlyk we beýleki garaşsyz neşirler şeýle de halkara adam hukuklary guramalary tarapyndan berilýän maglumatlara görä Türkmen hökümeti ençe ýyl bäri öz kanunlaryny bozup mejburi häkmede şol sanda çağılaryň häkmetini ulanyp gelýär. Çağı häkmeti häkimetler tarapyndan ýurdun uwu hojalygynda giňden ulanylýar. Mektep okuwçylarynyň şol sanda tyrkyw çağılaryň paxta ýygyma guramaçylykly tertipde çekilmegine degişli ýagdaýlaryň ençemeti ma'lum boldy. 2021-nji ýylyň gözünde Azatlyň habarçylary Ýahyl vilayetinde Bäherdene barýan ýoluň uwrundaky paxta meýdanlarynda köp sanly çağanyň paxta ýyganlygy barada habar beripdi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda çağılaryň we mejburi häkmetiň ulanylýanlygyny boyun almaýarlar. Habarlara we tanqidlere resmi jogap bermeýärler.